Men galdyryp bilemok türkmenin çäresizlikden döwlen erkegini. Men galdyryp bilemok ýoksullukdan özüni satan zenanyny. Men galdyryp bilemok boş seňildäp ýören türkmenin ýitirilen neslini. Men galdyryp bilemok taşlanan çağalaryň ahyny alasyny. Men galdyryp bilemok cennet ýurdumyň jehenneme dönmesini. Men galdyryp bilemok ahlagyň, wyjdanyň ýok bolup ikiyüzlülüğün, binamatlyň moda bolmasyny. Men galdyryp bilemok türkmenin bir-birini iyip öldürmesini. Türkmenin iň uly günäsi alçak, ikiyüzlü arkandan bıçak uruyan düşmanın karşısına mertlerçe durmakty. Gördüler ki Türkmeni açık söveşte yeňip bolonok bizi içimizden dağıttılar. Bizim gymmatlyklarymy, degerlerimizi bize garşy ullandylar. Bizi öz içimizde, özümüzi ýerýana etdiler. Türkmenin içinden bigaýratlardan dönüp döretdiler. Ýöne şunu bilin ki, hemmemiz bir geminin içinde. Hemmemiz, yanlışanam, cahilam, celladam, hemmemiz bir geminin içinde. Polisler, harbalar, sunğu işgärleri, siz halkın çağası. Bilýän mecbur etýändirler sizi, zor bilen etdirýändirler. Bilýän her kim bizar boldur şu rejimden. Bilýär, hemmesinden bilýär, ýöne siz halkın çağası. Polisiýamyz, esgerlerimiz, tayaklamaň halky. Bedip ýaşap bolmasa, bir yerden başlamaly bolar. Halkym, men sizi milli direnişe çağırýarym. Taşlalyň şu rejimiň organlaryny, barmalyň şularyň işlerine, halka zelal beren işlerinden uzak duralyň, barmalyň. Gaharmada käwagt diýär, yakmalı, kırmalı, otlamalı buları deyip. Yok adamlar bir kısım mal kaldı. Haytimizi otlalı, haytimizi yakalı, haytimizi öldüreli. Bir kısım mal kaldı. Bir yerden başlamasak yok olma noktasına geldik. Bugün bari ertir yok. Gelin adamlar, gelin ele verelim. Bilelim şunu. Hemmemiz bile olup rejime karşı duralım.